şeyleyip çık. Şemalı dağa. Olmadı ya. Belki deli. Oğlum. Çay demledin mi? Ertay'daki üstüne. Çay vaktim ama oldu şu bak. Tuveleme. Ömrünü de olsun oğlum. Ağır yaşmak kılca gelinin önünde çay naharın getirip koydu. Bir tüflü yağ doğulun omayırlan yağlı olayı. Edep terbiye görünce maşgaladı. Bular, olar hakkındaki halk rivayetlerinin, çoğur pekinin tımtarlarının dine bir parçasıdır. Yennetersin edeme uğrattı. Tuveleme, komşum zorturlu. Araqı gölölen sığırının süydünündir ol. Aydan için arada ovudununum dağdırıp da. Ene, küçük gölüsün ma onu ağdan taktın. Tuveleme, neyme koydun oğlum? Sadece Tuveleme, bolayıptır. Hevri köp bolsun malam. batır yok mu? Batırzan okudu hedir gelir ol. Bana okumanı uğratacak dedi. Okumanı öğretecek diyen olsa öğretir. Sonra gele oğlum. Ağır komşu olsam üyün alatas bilen birek görü bilem yok. Oğlu kız. Ağır komşu. Her gidip gelinin görümde hüvüz etyanına. Gelin davide. Ağır ağır yasmaklıca çok hazırdan pörgü. Tuveleme bir diye gör komşu. Alat etme komşu. Güydüm değmedme. Türkmençilikte şular ýaly birine gödüň gitse, göwnüň gitse, tuveleme diýilýänler goňşysan. Adamyň mehri siňsede göz berýänmiş. Menden gaty görme goňşysan, bu ata baba aýdylyp gelýän zata. Vay tuveleme komşudan. Gözden dillen var. Şey diýi goňşy, şey diýi. Yönü komşudan men ödüm şular ýaly gelin arzu etýänler. Ağır yasmaklyca hazırdan pörün gelinin bolsa kim eder? Oğlu, gelinimden razy. Uy, komşu. Kepe uyumen näme dip gelirim ýadymdan çykartdym. Aýdyber goňşy, aýdyber. Horma goňşy bar ha. Owo. Ana şol gaýyzyny götürýär. Owo. Soň görünüp paýda ellejekdim men. Horma gyýl göçürýän masa görünmesek bolmady goňşy. Horma mydama toy mereke bolsa galýan adam däldir ol. Uy, goňşy oturşuna gatar kay. Toy saçaňy bir taýýarladyňmy? Saçagam taýýar bolar goňşy. Balam eýem saçagam taýýar edäýdimmi? Tuveleme gelinime döneyin. Goňşy bilen baryk gaýdaýyr. Uy, goňşy. Herlen arkaýy niýerle? Asyl saçaňam taýýar ekene. Men bolsa inni gidip inni taýýarlamadym. Men bir gideýin onu. Bugün menim toylu basymy geýin. Wagt jigimjan. Men aýdýan sözlem taňa iňirdi bolup eşdilýän bolmagy mümkin. Ýöne gamşy goşup tutsaň, elini yer diýen sözüme ýöneli gaýdylan däldir. Hani boğuşup tutup tutmadı yani aynen öýün bari edip böyle. Uy, bolmanydy jigimjan. Öýde gelin aka ejemi işlemede. Ondan bu öýde ütgüşük işeme ýok. Ondan men ejem bilen kakam hakda gurrun edem, men sen hakda gurrun edýän. Bu ýoksa da sen gelinin aralykda ata söýüne gidip gelmedimi? O näme? Näme jigimjan? O zor bar ata söýüne gatnap bermek bormy? Aha, bu näme ýok? Ejeme de şu gelini öwdýdi. Hey. Öýän orada öwür çörak bardır da. Ondan ejem bilen kakama kim çay çörek berýär? Ya gelin öýde bolmasa. Topa. Geç uğrun koyuldu. Ondan aydanan öýlerine gidip gelenler 2 ay boldu. Ondan bir gece gaýdy. Näme enin ataňy görmedi. Şeýlemedir. Ejem kakam zat diýen okdy başyna çykartdyň da asyl. Sen näme men diňläp ýamanlyk gördüňmi? Kiçiligimden arkamda hop edip ulurtdum seni. Men näme ýamanlygym barmy saňa? Bilýän bolsa, sen diýänini düşünýär. Şeýle de men onu häýat etdim, öwürüp bilýär. Täher ala gahyr. Bir gadyň anygyny etmän tiýin netije çykarýar. Ondan boldan şu wagtda çeldi. Sen dinledim, ýene dinler. Şeydi. O gelini beýdip elpeş edip saklama. Ata söýüne de gitse de beýdip bir günlük gitmesin. Günün wagt gelse,
ejemle kakama kıyın olyara. Öyde bolsaň dagy şu bir ýerde oturdaýman iş tapyp bergin. Şeýtden gürlemäge değillenme. İsleýän zadyny bişirdi biginji inja. Şu ejem kakam neçe gelinim gog diýbersinler. Sen gogşok tutma. Sen näme diýsene? Sen gogdy häzir jan etdi, on bäri gelir ýalet. Bir hitläme bolsa, bir ýannet da. Uy, men gelemde gelin öňümde oturmajak bolsa, hyzmat etmejek bolsa, ona men bu öýe gelligimmi? Men aşon gelinimiz maňa börek pişirip berer öýdüp arkyn geldim. Beýle jigem diýen ettirip bilmeýän bolsaň, diýenimi ettirip bilemok doganjan diýäýin elekeninde. Jan etmeýär bolsa, jan edýär bolsa. Doğru da jigimja. Alo, Kemal. Aydana. Öýüňe dolan Aydan näde? Eýgilikmi? Daýym daýdamda gowmy? Onsoňa men bir gece ejemň ýanyna boljagmy. Saňa aýdypdyma. Gaýnym öýdem ýatyp geleýdi-de. Ogrudan näme? Öýüm ýykman ýerler. Näme daş ýermi gaýdyp bolýandyra? Mihman geldi. Kim o mihman? Kemal. Bolsaň geldi. He, bossan yerlimi? Bolýar men häzir onu baraýarym. Kemal jan etdim, gaýdym. Hoca Kemal jan etdi. Öýüm mihman gelipdir. Mehman gelen bolsa aýtmasam bolmaz gaýdym. Gaýnyňam ýeködi. Gatwyrma bilen etjan men ýene bir ol arkaýy gelýärin. Ýok gaýdym, aktygymy gördüm, seni gördüm. Ta gelseňiz bolýar. Ýene bir gün gelersiň. Edeyne bağa seyran edeyne ağıngalar gülünü sana suvar edeyne Bosan? Gelinjan, meni daş ýolum ýakyn edip enem atamyň öýüne gelýär. Sen orta men geljeğim bilseňim öýüňde gidýär. Ya näme? Men gelýänim halamokmy? Goýar Bosan täç. Heýdemesen gelýäniň halamarmy? Ýönemesen geljeğim bilmändirmi? Näme Batyrjan aýtmadymy? Men dün jaň edip aýtdyma geljeğimi. Görýän bolan Aýdana sen men ejemiň kakamyň gowlugundan peýdalanýan öýdýän. Bosan, şuleýden aýry ýüregim ýokmy? Wah, Batyrjan hiç zat aýtmapdy. Ýadyňdan çykaran oraýmasyn? Batyrjan, sen näme men geljeğimi ejeňe aýtmadyňmy? Men dün jaň edip aýtdyma? Ay bostanacı sen dama canraydı gelecek diyene. Yöne geliyor. Men alın sen gelmersin öýtdim. Şoň çiğnem aýtmadım. Ejeňe keňir gepem tapaýaňyz bar. Bolýar Bostan, gaharlanmasana. Men häzir sana derimçik börek pişirip bereyim. Oglum, gel birazajyk jyňy ürep ber. Hani, berip ber. Senden ymyr çağa fer edelmomy. Han bar daşar döýne. Bar. Barıcı. Goýja gıýdym, ay gıýdym. Onsoň uz ýaşynyp bu gelinjiň ir bilen salam berip çaýda demläp berýärmi jejan? Ya çaý getirenne gütüledip goýup gitýärmi? Goýuwar gaýdym. Uğuz ýaşynyň gelinime döneňin. Dilse dagysy agdy ýaşmaklyja gelinim bar men. Nägile ýerim ýokdur. Vay, ejejan. Şu size de öz geliniňiz öw diýseň. Özüňiz öwredýäňiz hemme zady. Näme öwredýämişim? Depe çykmany öwredýäňiz. Anha, geliniňiz günüzün öýde otyr. Şoňa da gymmat waha köýnek dikip bermek näme gerek ejejan? Görsen janym ýa-da ejejan. Anha, alyp beresiňiz gelýän bolsa, anha men siziň ýekije gyýdyňyz, maňa alyp beräýin. Görýän bolup bossançan sen gaty edýän ýalymy? Gelinimden aýryzatym ýok men. Hormaty münasipdir alyp berýänlerin. Geleňne ýagşy sözüň bilen gelseň syýlaňym şoňa görä bolýar. Wah ejejan, men siziň aladaňyz edýän, kakamy kiňiziň aladaňyz edýän. Siz bolsa syýla hormat diýäňiz. Bor ejejan, onda men gideýin, sag oturuň. Bor gyýdym, sagamanma. Aktyklama salam aýt. Wah, gyýdym.
Ha, näme Kemal? Men göp koyunum ana. Vah, men onu kırmaşyna taýdym da. Näme aydan bilgeşini diýärmi? Koyunum käne Kemal. Hemesini ütkläp çyk koydum. Şolan bir ýerine geýäýsene. Aydana bar bolup bilsiňmi şu? Wi, Kemal. Diýäni näme? Ine şu evinde koyunuma gowy gelşäre. Girişnäleşini şu koyunum bana. Näme? Men isleýän koyunum goýup bilmeýär. Hoş Kemal, ejem bilen kakyn gowkun deşläýse näme diýer? Ha, şeýlemi? Ejimden kakly gowuşdyrmajak boldum beýtmedim. Vah, akşam ýatladan olandy. Ýatdym olumdu. Ha, endi men daha ýatyp durmadym. Belki kırmaşyny dörmatmalar, ha? Bolýar Kemal. Men ýüregim ağrır hiç. Ejem bilen kakyn işte näme diýer? Men şolara inanýam. Kimi düşünüşmänleşdik. Yok Kemal, men sana düşünýän ýöle sen maňa düşünýän. Hiç zat ýok derdim, bahana tapýan. Seher urdada gaharyn etse, gaharym ama menden çykarjak bolýan. Sağ ol balam. Elin gözün dert görmesin. Adamın Kemalcanım birazcık kızmaraktır. Sen özün geçirimli ol balam. Ol çağı vaktam şeyledi. Tiz kızar, tizem tovar. Yüreğinde zat yokum. Esası sen gelin şu öye silagın hormatın var. Silagın hormatın bilen silayan balam. Tanrı yalkasın. Kaynatağım menem daşından kuvvanıp oturanlar balam. Öyün ağzı verlik için esası zat adam kersiliktir balam. Eyvani? Hemen bu yüzün ağrı var yani. Ya bir artıklardan yaramayanı var mı? Artıklarım tuğuleme. Oy. Yönü O yönen ne mi? şu bostancağını düşünemokta. Yerol bostana ne mi olmuşsun? Dünkü bolup gidişi hiç mangımı vatanakta. Ne mi mağdığın vatana? Ya ne mi? Öyle öyle tertleş gelmi. Ben o yıkığı yılmam orada baran evletin mi de? Ayamaza maydandır. Gelini kımmat pahalı köylü alıp veriptin deyip emirde gitti. Ottan şey diyen. Oğul. Beni tonku dövülde şoğuydum bolşunu halamadı. On gelin alıp veren dağıtımı gülen on neymiş varsın? Bak benim şunu yiyenle. Gelin görgülüp bir aylıkta parlanıp ömrüne hırma dedik göre. Ay çok iyiydi bak. Gel şey alacağım gepin tüdüttün. O gelmelerin iş olmadı. Tamam. Buyur. Tamam, elimden önce göndermeyin. Vallahi ya bir taşlarla aylar çıktım. Sağlamda mı geldi burada? Ha, kaçalım mı? Alay oğlum, alay. Näme olýar? Ata, Olmaz. çay yuvarlardı därdin demläp bereyinmi? Ne bileyim oğlum? İyi, ecenim diýe. He, yok bana. Tüh diyen çayım vardı. Hani gel bileceğin çay içelim. Geç de. He. Tabii yoksa da enem mi olun akla? Enem neydi? Enemci metriya. Hey, enem o çıkıyla hudaydık veriyorlar. He. Artık bilir mi şey, tüy çıkardı. Ata, benim züydümü. Hey, dedem tüyücü oğlum. Hey, dedem tüyücü. Hem de bir tane or tüyücük vereyim oğlum. Al oğlum. Sağ ol ata. Al çayını iç oğlum.
Moni. Vay Muna Ferit. Kayu gelin. Bu hali ne deytin? Näme bolupdyr bolsa? O Ecem canım. O bize dökmedik halısı ne deytin? Yere yadı. Vay, bu halini o nime nire ýaday? Kayu bu halımı dağda diwardan atıldı durda. Bolsa, on saňa inni diýardan halasy ýörlenoga, bular ýaly owadan türkmen halaň ýeri böyle bolsaça. Şeyde batır. Ecem canım bar ayak taklanlarını şeydiyen defen şeydemi. Ondan menin görmendir ama bu hatta bir yere yazacak buradan. Sen näme diýsen, aňyrdan gelir gelinsin, şonu ýatdan çykarma. Ondan diwardan atmadın. O dürläp çık ýygyna goýup bolýar. Beýdime bolsa, gaýny öýre ýaday diýen soň ýazdym men. Wah, bar jigimden şok bolýar, şol. On saňa gaýnyň aýandady, men aýandadymdyr. Vay, şu aňyrdan gelin akıl öňretjek bolup durdy. Bolsan, men sizede şuloýdy, hormatym sarpan beýikdir. Ýöne, näme üçindir? Maňa her gedek gelende ajym purkasyň gelip dur. Menne näme beýle arymlar? Düşünşibem ýaşap bora şuloýdy. Ya gaýnymda menden närde ýeri barmy? Gennece. Bolsan, ýene de gennecemin göwnü deýdingmi? Ýoklu, näme bolupdyr? Gennecem ağrıyor. Ben her yerde gelende onu ağrıyor ya. Näme üçin beýtdi? Men jigen jan göwnde degem ok. Öýde bakyna gözleýändir ağlamagy. Yok bolsa, ine men çara däle. Hemme da düşünýän anny. Ýöne gennecem gowy ennece. Ejemem kakamam barymyň gowy ýapan. Vay, gowurun dogun, men näme diýipdir onu? Ýöne häzir bol. Bulutdan çıkan gün yakar, yaşmaktan çıkanam dil yakar diýipdirler. Genneceň gaty öwürmi? Birden yaşmak fiýirlaýmasyn. Bar oglum şu çöre gydynjagyny bir boňşlara akdyp gel. Canım daşarda oynayacak. Oy, ay denecan. Eýem çörегim ýapaýdyňmy? Tüweleme hani görün. Tüweleme. Arkasyny kesekletmen, ýüzüni gülletmen. Çörek pişirip bilseň, çörek pişirmäge ökdeligiň dyrgydym. Gaýnataňam gelinimiň eli süýji dip öwüňe tirýe balam. Gennece Ýurjym ýugruk atym, ýugurup geler ýanyma. Sähel gaşyn çıtaýsaň, tiken çümer janyma. Gennece size şahir ekeniňe de. Saňa gelinligem özüm saýlap berjege. Aýal gelin alyp bererim. Gennece, maňa saýlap berjek geliniňiz edil özüňiz ýaly bolsa bolýa. Siziň saýladyňyz men saýladymdyr ence. Nesip bolsa ýurjym. Näme etdiň gennece şu wagt? Bugün howada gowy eken, hallary daşaryk serenip ýörün. Kömekleşersiň maňa. Ýöne siz goşga aýdyp bermem